Bolýan. Indi biz Python ýükläp ýa-da skачать edip gurmana taýyn. İlkinji etmeli zadymyz browserimizde python.org sahypany açmaly. Bu sahypada downloads bölüminde başga dillerde skачать indir şekilde size görünüp biler. Şu wagtky iň soňky versiýa 3.14. Eger geljekde şu videonu görýän bolsaňyz, has täze versiýalary görmeňiz mümkin. Alada etmeň, şu kursdaky görýän materiallaryňyzyň hemmesi geljekki versiýa üçin hem geçerli, oňoýlydyr. Indi Python skачать edeliň we gurnalyň. Bärde install Python basýas. Eger köne versiýalary ulanýan bolsaňyz, bärde size öňkü user interface görünüp biler. Şo taýda ilkinji çykýan ýerde add to pass Python yerine checkbox goýmany ýadyňyzdan çykaraňyz ok. Eger şonu goýmasaňyz, onda kurs izarlamakda mesele çekip bilersiňiz. Indi Pythonyň gurnulanlygyny anyklalyň. Onuň üçin eger Windows'da bolsaňyz, onuň gözlegi ýerine cmd ýazyp, cmd İnglisçe command prompt sözüň gysgaltmasy bolup durar. Bärde de py diýip ýazsaňyz, Python 3.14 üstünlükli gurnulanlygyna şaýat bolýanys. Programmadan çykmak üçin Ctrl+Z basyp enter basmaly we gutordy. Eger Mac ulanýan bolsaňyz, cmd we space boşluk basýaňyz Spotlight açylýar. O taýda da terminal diýip ýazsaňyz, edil Windows'daky ýaly command dastrak açylýar. Mac we Linux operasiýon sistemalar özü Python 2 gurulgy elýär. Emma bize Python 3 gerek. Onda Python 3 diýip ýazsaňyz we bärdenim görüşiňizi alyp Python 3 gurnaldy.